Assalamu alaikum. Türkmen edid halkım. Tamam otur musunuz? Men size şu vatan dönükleri hakkında bir zatlar aytacak. Vatan dönüklerinin iyidinde, vatan dönüklerini ahırında tutornam. Qazgam oturdort nesip bolsa. Bu vatan dönükleri sizi oturan yerinden video koyya da sizi inandırya. Sizi boş gepler bilen yalan terhowuzlar bilen sizi inandıryalar. Sizem şolara inanýaňyz, özleriňiz bir düşünmän vatan hakynda biziň gowy asuda vatanymyz hakynda biderek zatlar ýazýaňyz. Haýsy ýurtdan biziň ýurdumyz erbet, haýsy ýerden biziň ýurdumyz erbet. Hemme ýerden hem gowy. Hudaýa şükür birinji ýerde durýan asuda parahat vatanymyz bar. Ondan 18 ýaşan adam, 18 ýaşan çağa uju ula adam hasaplanýar. Hemme işlemeli wagty gelýär. 18 ýaşy dolandan soň. İşläne iş bar da, işlejege iş bar. Ýurdumyz şoň ýaly. Taşar ýurda gidip işle, ýurdun içinde işle. Mümkinçilik bar. Qadagan edilen zat barmy? Size etmi diýilen zat näme? Hiç de adam ýok. Hemme adam gowy. Prosto ananýaňyz, ediz vatandaşlar, haramzady şu garillanyň aýtýan geplerine saparyklyym diýip vatan dönügi bardy, haramzady. Ana onun aýdýan geplerine bular sakawlap dolu gürlemän başaran oklar birinji. İkinciden hem bular wara şu videonun arkasından pul kazanyp otyrlar. Bir video goýýarlar, her kim görýär, şondan pul girýär. Bular her hil ýol bilen pul kazanjaklar. Diňe puluň ýyzynda. Häzir bular wara bir pul berýän diýse watany satýanlar. Satyp otyrlar, watany satyp otyrlar. Halmurat bir wagtlar men onu Russiýa çağırdım. Gel diýdim. Saňa diýdim, blogerler var, interview aljak diýdim. Telewizionyada goýýarlar diýdim. Telekanala çykýan diýdim. Gel diýip onu dogrusy yalan söz bilen çağırjak boldum Russiýa. Bolýa barýan diýdi. Ol diýdi, ýöne barmak bolmaýar oňa diýdi. Epesli diýdi, ýola rasxot gitýär. Maňa diýdi, nemedin, ýolumy ýapyň. Men bardy geldim bar diýdi. Şu zatlary ýapyň, men barýan diýdi. Barmak meniň bilen, gaýrat siziň bilen diýdi. Soň fond bara, fonda pul ýygnapýorsuňuz da. Şöýdip gaýdyň bärligine diýsem, ýo o fonda aýtma, fond başga zat üçin o, nem üçin o diýdi, aýtmady ýygyny. Bolýa bilediň alyp berýän diýdim. Seniň bilediň alyp berýän gelýärmi diýdim. Baryan diýdi. Gorkdy, gelmedi. Gelmäne gorkdy haramzada. Gelen bolanda bärde oglanlar bar, türkmen oglanlar. Ýymyrgyn çene oturarlar. Olun halmurady üstüne siýjekdiler. Hakykatdan hem haýsy boldun, ýeka o däl. Haýsy şu vatan dönüklerinin haýsy eline düşse mayırjak bolup oturan türkmen oglanlarymyz bar bärde. Biz vatanymyzy goraýas, dogrusy vatany esasy goramak biziň borjumyz. Olar vatanymyzy ýykjak bolýarlar. Vatanymyzy hiç kim ýykyp bilmedi, indem ýykyp bilmeýärler. Olar diňe sizi inandyrýarlar yalan gepler bilen, yalan zatlar bilen. Haýsyňyzyň durmuşyňyz erbet. Hemmäňiziň hem durmuşyňyz gowy. Allah dönün, ýurdumyz parahat. Olar Zawastovkeden bolýarlar, mitingden bolýarlar. Eden mitingine özleri düşünen oklar, barýan adamlar. Näme üçin barýanyna düşünen oklar. O Dur Sultan diýen gany bozuk ýurdumyzda küntüçilik edip, bärik gelip, bärde küntüçilik edip, ahyrynda o Türkiýanyň ýaban şubasynda ýatdy, çykdy, näme peýda tapdy. Eden zady barmy? Eden hiç zady ýok. Çöllüf diýeni garnynyň doýanyny bilen ok. Aeroportda ýatdy, ana gitdi. Eger Türkmenistana baran bolanda etçegimiz belli donu.
etjek zadymyzy bilýärdik. Ol watan dönügi ol jenayetkar. Başga hiç adam diýip bilmeýän men o hakda. Jenayetkar. Hemmesi şoň ýaly watanymyza dönükçilik etýärler. Biziň watan ýaly, biziň döwletimiz ýaly türkmen halky ýaly parahat asuda ýaşaýan halk ýok hiç ýerde. Hiç bir döwlet. Plan döwlet diýip aýdyp bilmersiňiz. Hudaýa şükür asuda watanymyz bar. Murat Kurbanow diýeni halka gollanma diýip ýelmäp ol Türkmenistanda ýelmedim diye ýelmän ýerin görköz nirde iş hödürlüdüň Türkmenistanda hiç ýerde iş hödürläp bilen okdyn. Bärde bu Orsiýadyň içinde ýelmäp ýören ýerleriň bilmeýändir diýenmi? Moskowskiň orunda ýelmäpsiň. Boş kagyzlar. Onu kim okuya? Kime gerek o? Sen Türkmenistanda ýelmän ýerin görköz da ana oglanlar okudun iş torasyn senden. Hani haýsyna iş berip bilýän sen. Hiç kime mi iş berip bilen ok. Sen prosto özüň patpisçik ýygnajak bolýan, patpisçik köpelçek bolup boş haramzada plan ýerdik görköz dym bolmasa ýelmän ýeriň videosyny görköz ne plan ýerde ine plan köçede Türkmenistanda bir ýelmäp durun men diýip görkezip bilýänmi? Videosyny görköz da ýelmän ýerini. Hiç şur ýerde yalan sözleýäňiz, inandyrjak bolýaňyz. Sada halkymyz göwnde hiç yamanlyk ýok, halkymyzy inandyryp azdyrjak bolýaňyz. Haramzadalar. Siz hiç bir edýän o şum işleriňiz başa barmaya, hiç biriňizki başa barmaya, hiç bir ol sebäbi biziň watanymyz bugüne çelli kılmadı, indem yıkılmaya ilme düştü. İzini şu vakti görkezýän size. Lüboy vakti görüşeli diýseňiz, men siz bilen görüşüp bilýän, ne men Rossiýada, men nomerimi berýän. Eger görüşeli diýseňiz, men taýyn haramzadalar häzir ýatyrlar, inden oklar saňa. Biziň halkymyz bir oýanar bolim bar, siziň bu gepleýän gepleriňiz size ýydirerler. Hemmesi. Men şu halkyň içinde men gezip ýörün. Siz o daşar ýurtda diýäňiz haramzadalar. Hani men sizi göremokda, şu halkyň içinde göremok. Gizlenip gepleýäňiz. Halk bar, siziň hemmesem tutsak bilýäs diýip otyrlar halkymyz. Biziň halkymyzyň eline düşäýmäň. Düşäýseňiz iziňizi tapmaýaňyz. Gözüňiz ömür boýu fingallyk eder ýalyk edýär halkymyz. Ananmaň şular ýaly haramzadalara watanymyzy gorumana dowam edýäs. Şatlygyň aýdýan geplerini men hem işem gollaýan Şatlyk Şyhyf diýip bir vatandaşymyz bar. Türkmenistanymyzyň içinde men şonu hem işem goldaýan, şoň aýdýan sözlerini hem işem goşulýan. Oglanlar, meni tanıyan oglanlaryňa hemmesem goşulýar. Dogrusy watanymyzy goramak üçin elinden geleni aýanok. Bizem şatlyk sen hemişe ýanyňda. Bu watan dönüklerine karşı dur. Bizem senin arkaňda hemişe ýanyňda durýas. Türkmen halkyň, türkmen oglallary hemmesi taýyn lüboy wagty şu birini tutup bilsek bolany bularyň. Bular bar, üstüne siýes. Oturdup üstüne siýip videosyny guraýan men size. Vatandaşlar, sağ olun, sağman oturun, vatan dönüklerine inanmaň.